Başlaq koyan sazımdanam näme nam ýok edýän bilýänsiňiz. Hemme salam, bugun obzorda legendarny S-klass, iň populyarny S-klass V140 opşy dilli aýdamyzda kaban. Näme üçin kaban diýerler diýip sorajaklar üçin, bilmeýänler üçin öňüne seredin şu maşyny. 92-nji ýylyň maşyny o wagt edil 1000 ýaly daýaw maşyn ýok da. Öňünden seredeňizde görersiňiz bir äpet bolupdyr, ýawan doňuza meňzedip kaban diýip kliçka daklan şu maşyna. Öz döwründe diňe men diýen adamlaryň sürýän maşyny banditlar, worlar, ýokary ýerde işleýänler, daja prezidentlerim şu maşyna geden, ýöne olan ki elbetde bronirowny. Häzir birinji bilen maşynyň salonu barda aýdyp berjek. Ondan soň daşyna geçeriz. Iň esasy adam kapotda. Iň soňunadyr. Salona geçemizde berde sel komplektasiýa, ýagny hemme zat bar. Şurda ýöne masaj sizene ýok. Näme üçin masaj sizene ýok, onu bilemok. Barjaşyna serdiň. Birinji bar. İkinci bar. Berde zatlar var. Berik. Barda çok. Görýärmi? Açylşyna. Berde de. Sidenejiniň regulirovka bolşuna seredin. Opşy. Ondan soň. Diňe üç şaşy şöre. Bölekleýin regulitet bolýar. Arkajagyň ve podgolovnik. Görýärmi? Özüňe näle udobny bolsa goýup bolýar. Şu wagt çykýan maşynyň köpüsinde ýok. Berde klimat kontrol açar açyp çık. Açar açmasa işlemez. Açar açýas. Peç. Ondan soň isteseňiz klimat kontrol afta goýan ödeje, isteseňiz 50 her bir zada regulitet bolýar. Görýärmi? Ayagyňa üfledýän, bu öňündäki passajera isteseň özüňe hemme zat bar. Ütköşük edilen naro ýöne ýere 90-njy ýyllarda iň baýlar şu maşyny sürendärler. Lüwümüz bar. Ondan soň ýokary zavodskoýdyr salonu hissat ütkemedik maşyna hemme zat zavod sidenýalarynyň şörlerini tikdirmeli. O da gowlady tikinden sökülen bolan üçin tikip bolýar da gow edip. Hemme zat zavodskoy hissat salonuna ütkemedik. Motor bir şu maşyna bir motor täden düzülendir. Yani başka motor alıp bu motoru zat edip opşy angar edip zavodskoy zatlarda ýöne täden düzülen öz üçin. Bu maglumat näme üçin? Kim almak istesedir maşyny satlykdyr. Daşyna geçemizde iň halan zatlarym için aýtdym, inni daşyna. Maşynyň men özüm birinji ýere tanyş oturandym. Şöyle serdiň halan zatym kapylaryna zavodskoy prisosy. Gördüňizmi? Açýan şey diýip alyp çarajy teklep goýardym. Soň öyle ýapylýar. Daşynyň pretenziýa aýdar ýaly ýok maşynyň. Aýtmanda gorkýan o. Hem aftersetler bu maşyny süren. Şoň üçin daşyna ýsa diýmeli. Owadan daýaw bir morda bolupdyr da. Daşyndan
şuňalak ýazyň özüňiz. Daş video siziň göwnüňizde ýarayamy? Men üçin gowy. Inni ýyzky sizene geçýär. Iň esasat berdi ýyzky sizene näme üçin? Bar başlyklar zatlar ýyzyna oturýar. Men 90-njy ýylyň başlygy diýip hasap edin. İşi yaptım. Başlığın adam. Nerede? Kofe da at koyulan. Opşam izle oturmak gatudobnu. Обычно öňüň ahrany oturýar. Berde de men gowdady. Men şeyden basýan. Tık dep çykýar. Çilimjigimi otlayan. Ýygyna çilim çekip. Çilim çekmek sizin saglygyňyza ziýanly. 90-njy ýyllarda emek çilim çekýärdi. Berde podograf ba masaj yok yani yan kaydışmayatını arkaňy regulýer et bolýar biram podgolovny regulýer et bolýar. Podograf ba gynansak da filtrasiýa yok. Inni kaçystywa geçelim. Kaçystywa nähili? Kojasynyň ýagdaýyny görýäňiz özüňiz. 92-nji ýylyň maşyny 32 ýyl bolsa 2024-de biz 2024-de 32 ýyl bolan maşyn. Gödüňlem sijenýalaryň näle gowsastanyda saklanıpdyr. Diýmek kaçystywa gaty. Eliňe priýatnymy, eliňe gaty priýatny. Öňkü sijenýalar medal şoňa. Şo döwürler maňa näme görünmýär? Maşynyň ýanky edilen zatlary bir şu wagt gelýär o. Arzanjak plasmas Hytaýyň zatlarynyň ejeler bilen. Şoňa zat ýok. Luboy illan ýerinde kaçystywa ba. Ýumşajak. Bula agaç mebeleden koja açtın bäri ojuk-bujuklar sallyň yapdyň. Eliňe priýatny aynasyna serda. Şuma izolýasiýa barada atjelni gürrüň eder. Häzir süremizde şuma izolýasiýasy nähilekmi? Öňkü gapylary medil şoňaly. Serdiň kaçystywa nähili. Bärde de ýanky alçyk ojuk-bujuklar many ýer. Tarpeda edil şoňaly. Yumşajak. Priýatnja da adjelkalar bilen bir hakykatdan bir kaçystyny edilen bilir ýa da. Rzinlary. Sereden 32 ýyl geçipdir ýöne rzin guramanlar. Şu wagt köp Toyota'larda şöýler guruwapdy. Bu näme diýmek rzinlary? Guraman bolsa, ýagny rzindan kaçysa gow bolmagan, şuma izolýasiýasyna gaty gow peýda edýändir. Yapılşyna. Iň hedilýäri kapodumuz. Kapotda 6 litrlik motordur, 6-lyk daýaw motor. Paçty 400 atym güýji de 397 atym güýji bolýar. 397 atym güýji. Nolun 100 çenni 7 sekund primerna. Motorumyň täzeden düzülen rowlanlar. Asly bulan motory milyonlik diýip öwýärler de, milyona çenni gitmeli, 500 000 milyon mesele ýok. Ýöne maşyn durupdyr, şonna uja 120 000den soň polny kapitalny remont edilen mümkin. Öz üçin oňurlarna maşyn. Sürk göreliň, näýlek görýär? Iň esaslar. Ýa-ni aýdyp bermedik zadym. Şurada pamyat sidene vardır 3 sanak. Görýärmi? 3 san goýup bolýar. Iň esaslar howpsuzlyk bolan remont takmaly. Gaty batmaly, lasy gitýär ýakdan. Ne biraz sırkı berde meyle çıktan olar ha. Yumşaklığı ne kere? Maşının yumşaklığına söz yok. Mar şekerin içinde maşin bazarına saptım yadımda düşen olsa. Onun satya sonra son şeyde kuruluşup abzor alıp kayıttı onu. Seyret yolla geçe seyret geçe maşina. Biz bunu şeker için ne olanlar? Son için 60'a çenden bağırılacak. Sebebi şekerin çetinde değil. Marda
Yürüyüşüne ehili elbettel. Gowy. Edil Nerleyin? Täze maşinlar ýalyk däl elbetde ýöne daýaw motorda var ýanyň bildir ya. Lizaşlardan geç görün ýörýte, ýumşaklygyny bilmek üçin. Zadni videoşudur olanlar. Diňe berde 4 matik, polny privat, oňa zatlar ýokdur. Basom vardı. Normal ne? Yürüyüşü. Ağraman bağda oğlanlar bu. Ondan soňa öğredi. Bağda alsa da pesirek bolup biler. Ağram ba, yumşak maşin, gat komfortny. Soňa öğredi. Bağda alsa. Şu an saytdy. Bağda alacak kolan başlayan. Sonra yuvarşadan gaz basıp, onun gat basyan. Sonra go bağda alýa. Gün birden basyan. Berde oňa zat olup, bir karoç, bir sistemli bezapasnosti var. Şop birden ýalňyşyp biri gatrak gaz basaýan ýagdaýynda aýlanyp gitmeli ýalar. Zadny ýüzüş bolansam, düşünüňiz. Şondan yuvarşadan basyp, ondan soň gat basmak gerek. Oňa barak görse. Hakikaten hem doğru. Doğru da hayalcaklar basya. Ondan soň gatrak bassan goýuran eken. Aslında olanlar bu maşinleri başta çıkanına nälisere S-Class hiç wagtym rulle oturup sürüp keyip almak üçin edilen ok. S-Class ol ýygynaky oturup keyip alar ýaly edilen. Düşünýäňizmi? Ýyzda başlyk oturmaly wadiçiller. Şoň üçin men S-Class'tan çaýlasy, dady, eýleki banan gowurýan. Olar sürmek üçin rälni özüne malajoşna. Bu S-Class ýygyna oturýan, ana diýlen ola ýygyna bir başlyk bolsaň da, daýaw başlyk bolsaň gardyňa mullaka semez. Geç. Peşahotdan ýören ýöne. Toma signal berýärler. Bu maşinle sürýän basasyň eli hakykatdan hem. Ýöne basasyň altyrk motor. Basmasaň günä galanýar. Ýöne şäher üçin edär. Üçsüzlükdir. Üçsüzlük basma abzor eder. Land Cruiser üçsüzlük. Google hate edeyin. Maşin sürüp gördü oğlanlar. Yumşak. Goğuca yöreýär. 92-nji ýylyň maşin diýer ýaly. Gowy ýören ekeni. Indi aýratyn öz pikirim. Her bir videodan soň ajyny pikir aýdylýar. Maşina ähli. Gowkenmi? Gowy bahasyna degýär. Şu maşina $6,000 pul isleýärler. $6,000 bu maşin üçin hissat. Pulun köpräk bolsa alyp ýene bir sar maşina alsa da, men alyp goýan, wagt geçse 10 ýyl 15 ýyl saklaýan, ondan soň kymmat satyp goýarýan. Ana oň üçin gaty gowy. Men özüm şonu şey derdim. Edil sürmän alyp goýan 4-5 ýyl, 10 ýyl, ondan soň satyp goýarmak üçin. Bu maşindan men Türkmenistan içinde dogry maksam gatykany görmedim. Kendel, az. Yola çykdyk. Her bir ýerde, svetoforda, pavorotda, her ýerde nerede adamlaryň baýerden geçýär, şo taýda seredýärler.
özüňe ünsüň çekýän. Eger siz özüňizi üns çekmän halamaýan bolsaňyz, onda siz üçin maşin däl. Üns çekmän gowurýan bolsaňyz, siz üçin ana maşin. Buna şuňa alap zor olanlar, maşin barda näme aýdyp bermedik bolsam, kommentariýa siz üçin açyk. Hökman suratda like çaş goýun. Instagrama, Telegrama agza bolun. Aşakda donat üçinem kart nomerler goýandyr. Kim näme göwünden çykarsa, uradyň täze kamera kapyd edip berýär. GoPro aljak bolar 2 sany. Şoň üçin öz goşandyňyz else, обязательно zatdal. Ýöne goşandyňyz else, näme uklasaňyz aşakda kartlardan geçirip bilersiňiz. Buna şuňa alap zor boldy göwüňizi ýarandyr diýip pikir edýän redki maşin Türkmenistanda kim alasy gelse aşakdaky nomerlerini habarlaşyp bilýäňiz. Instagramdan goýun, gelýäňiz, jaňlaşýaňyz, barlaýaňyz, isteseňiz ustaňyz alyp gelin. Ýene aýtmazlar, hiç il maşina degim ýokdur. Ýöne maşin, duran maşin allar, wastanawid etdiler, ýa-ni motoryň dadyny assujet etdiler, sürüp berler. Şu maşin arzu edýänler siz almak nesip etsin, iň esasy adam jaňy sag bolsun.